bar eken, bir ýok eken. Uly bir tokoyun içinde çalja postuny towşan bilen ennamy tiken bolup duran bir kirpijik goňşy bolup ýaşaýan ekenler. Towşanjyk ulumsy bolupdyr. Ol yersiz yere beýlik haýwanyň myslynyň gülmegi hiç daçy bilmänler. Kirpi bolsa ören, agras, akylly bolupdyr. Bir gezek towşanjyk ýolda kirpäge gabat gelip jykyr-jykyr gülüpdir-de şey diýipdir. Doğancan, sen giýende onuň dagy ne tüsli? Görür ýaly däldi. Duruşuna tiken bolupdyr. Beýle-de bir giýim mor eken. Kirpi ýagşydan ýamandan sesin çykarman, towşanjyk üns bermän öz ýolyna gidipdir. Günlerde bir gün ýer bilen kirpi ul gıýkyla uykudan oýanypdyrda. Bu nämen gıýkylaka diýip daşar çyksa, ynha goňşusy çal towşanjygy tilki gowalap gelýän eken. Ol derrew tilkiň öňüne böwet bolup, ýumak ýaly bolup düýrlenip ýatyberýär. Badyny taklap bilmän tilki kirpiň tikenleriniň üstüne basyp, agarsyna çydap bilmän gaçyp gidipdir. Şonda kirpi bir çetde hasgat edip özüni elap bilmän ağlap duran towşanjygyň ýanyna barypdyr-da. Görýärem towşanjyk, her kime bir aýratynlyk berilipdir. Men tikenden bilen gowranyp bilýän bolsam, sen tiýeň bilen tapawutlanýan diýipdir. Gözi ýaş döküp duran towşanjyk bolsa, hiç gaçan, hiç haýwanyň üstünden gülmezi wada beripdir. Ine şu wakadan soň towşanjyk beýlik haýwanyň üstünden gülmesini goýupdyr.